Assalamu alaikum Türkmen portal web-saytynyň mehriban tomoşaçylary. Ýakynda Britan bilermenleri 2023-nji ýylyň sözüni eglan etdiler. Olam emeli intellekt diýen söz bolup çykdy. Ýylyň meşhur sözü ingliz diliniň sözlügini düzjüler tarapyndan ködürlendi. Olar emeli intellekt tehnologiýasynyň diýsen çalp ösýänligini hemem 2023-nji ýylda iň köp ara alınıp maslahatlaşylýan temadygyny bellediler. Soňky aýlarda bu adylgany 4 esse köp ullanyp başlapdyrlar. Bizem onuň hasam köp agdalmagyna şu gün öz goşandymyzy goşalyň diýdik we siziň üçin wiza taýýar. Ýagny biz bugün size emeli intellekt hakyna gurrun bermekçi mehribanlar. Emeli intellekt hakda köp gurrun edilýär. Ýöne onuň nämedigini düşünýän aramyzda azdyr. Bir Terminator filmindäki robotlar gödöňüne getirýär. Ýene biri oňa güýçli kompýuter diýip düşünýär. Ýöne hemme zatda hemme kişiň pikiri deň. Emeli intellekt dünýäni üýtgedip biljek bir zat. Aslynda ýöne ol eýem adamlaryň durmuşynyň bir bölegini ol. Emeli intellekt näme? Düşünükli dille gurrun beri. Ilki bilen ýöne intellektiň nämedigini anyklaýyn. Köp kişi ol diňe adamlarda wadyr öýüp ýalňyşy. Aslynda intellekt haýwanlarda da bar, maşinlarda da bar. Ýöne bu ýerde bir ýalňyş pikir, intellekt diňe logika hemem hasaplamalar bilen baglanyşykly diýip hasaplaýar. Aslında bolsa intellekt diýilen zat bir giden ukyp başarnygy ölçüni alýar. Meselem, üýtgeşmelere uýgullaşmagy, tejribe toplamagy, refleksiýany hemem özüňi bilmek, ýagny özüňe erk etmek güýjüni hemem şoň meňdeşleri kämilleşdirmekdir. Bu intellekt diýen düşünjäniň ölçüni alýan zatlaryň diňe birje bölegi. Aslında bolsa ol has şaşyrmy. Onu köp bölegi bolsa şu wagtda çenlen öwrenlenok. Diýipçe aýtsaň intellekt şahsiýetiň ýüze çykmaz. Onuň derejesi näçe ýokary bolýarça, şahsiýet hem şonça beýgelýär. Emeli intellekt adam aňyndan göçürilendir. Bu tehnologiýa. Şol tehnologiýa esasynda da kompýuter özüne berilen algoritmlaryň kömegi bilen siziň üçin meseleler çözýär. Olaryň diňe bir belli ugra gönüp durilenmeli. Meselem, sowalara jogap berip bilen programma suratlar analiz etmäge ukyply däl. Şol bir wagtyň özünde emeli intellektli enjamlaryň adaty enjamlar ýaly şäklendirilen bolmaýar. Olar diňe bir taýýar formula arkaly işlemeýärler, ýagny hatap etmeýärler. Eýsem, alan netijelerini öz maglumatlaryny goşup bilýärler, kämilleşip bilýärler. Şeýle pikir ýöredip bilmek bu emeli intellektiň iň esasy aýratyrlygydyr. Şol aýratyrlygam onu adama goýlaşdyrýar bilermiz. Emeli intellekt diýip ony işläp düzýän alyma daýdylýar. Ol 1956-njy ýylda Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna Kanawerdäki Dartmouth Kolleджyny döräpdir. Onu döredirler bolsa 4 sany alymlardyr. John McCarthy, Marvin Minsky, Nathaniel Rochester hemem Claude Shannon. Bu alym diňe bir teoriýalary anyk kefiýetläp oňman, anyk tehnologiýalary püdürli. Şolaň kömegi bilen akylly enjamlar hemem programmalar dörer. Emeli intellekt nirede bolan? Adamyň derejesine ýetip ondan geçip hem geçecek robotu döretmek. Emeli intellektiň üstünde işleýärleriň esasy maksady dälle, diňe şol maksatlaryň bir diýip biler. Esasy maksat bolsa öwredende öwrenip biljek, hasaplamalarda da netijede çykarmakda da özüni kämilleşdirip biljek. Ýagny öz-özünden öwrenýän akylly enjam ýa bolmasa programmany oýlap tapmak. Emeli intellektli programmalar nämeler başarýar? Bir meseleň bolup biläjek hemme çözgüdini öňünden hasaplamagy, öz sistemasyna aralaşdyrylan islendik sowala jogap bermegi, bir bilen baglanyşykly bolmadyk maglumatlary özüne siňdirip olar özleşdirip birikdirmegi başarýar. Häzirki wagtda bu okyp başarnyklar ene şular ýaly ýerlerde dil özleşdirilendi. Programmalar adamyň sözlerine isle ol geplesin ýa bolmasa elle ýazsyn, kompýuterda ýazsyn, derrew düşünýärler. Başga dile öwrýärler ýa-da terjime edýärler. Başga bir ýerde oýun skemalar, kuş diýä şaşky ýaly strategik oýunlarda akylly enjamlar göçümleri öňünden hasaplaýarlar. Hemem iň gowy çözgüdi tapýarlar. Daşymyda gurşap alan zatlaryň analizini, meselem tozan sorjy robotlarda yer üstüniň aýratyrlyklaryny, geňişligi ýagny prostranstwany, howanyň ýylylygyny anyklayan ýörüte datçyklar oturdular. Olaryň töwereklaryny üýtgeşmeler ýazarlap, olara uýgullaşýan bilýärler. Maliýe dolanşygyny, emeli intellekt pul sistemalary bilen baglanyşykly hemme zady seljerip analiz berip bilýär. Isle ol tutuş bazar bolsun, isle diňe bir adamyň öz ýerdejeti, ýagny şahsy gapçygy ýa-da budjeti bolsun tapawdy ýok. Bundan başga da emeli intellekt transport ulgamyny energiýa sarf edilişine we ziýanly maddalaryň wyňynlaryna gözegçilik edýär. Telefon gullugynda bolsa call centerlarda, ýagny habar berişme nokatlaryna tehnik hyzmatlardan ulanýar. Mediada täzelikleri, makalalary meýilleşdirmekde hemem çykarmakda hyzmat edýär. Agyr önümçilikde ýagny adamlar üçin has hukukly ýa-da agyr işleri etmekde emeli intellekt kullanmak hemmemiz üçin derwajdyr. Amerikanyň iň bay işgörlerini biri bolan Elon Musk, emeli intellekt adamzat üçin esasy hukuk bolup durýar. Şol bir wagtda onuň ägirt oly geljegi wady belläp geçýär. Ýakynda bir fransuz auksionuna Edmund Bellamyň portreti atly surat
432.500 Amerikan dollaryna satyldy. Bakatyndan beter geňgerem şonça pul emel intellektiň çeken suratyny berdi. Siri, Google Assistant, Yandex, Alisa ýaly sesli kömekçiler ýa bolmasa telefonyň eýesiniň ýüzüni skanerlap blokdan açmagy. Bulary hem emel intellektir mehriban. Adamlar olary günne näçe gede gullanýar. Ýöne emel intellekt diýilse, günnelik durmuşynda aklatlar däli üýt goşuk bir robot ýa-da şoňa mendeş bir hoply kompýuteri näçe bolsa-da biz gözegimizde getirýär. Mehriban tomoşaçylar, hormatly watandaşlar, ine de emel intellekt hakynda şu wagtlyça dünýä ýüzünde we biziň elimizde de bar bolan maglumatlary size ýetirmek şu portatda şu gepleşigimiz bilen makul bildik. Mehribanlar şu portatda biz ýene bir ýola size ýatladýar. Türkmen portal bilen durmuş gyzykly. Şonuň üçin bizden daşlaşma. Mehriban adamlar ýene güllerde, ýene gepleşiklerde görüşýänçek hoş sag bolun.